Vay Braya ma bollu. Döwranyň pul uğratmalygy näme golaýla ya? Uy. Şogun. Şogun uğratmaly. Bakymra galjak goýjakmamy bir alışdyrsam. Ece. Oğlum. Kakam zanıttı. Vay gowutygyny. Alo. Döwran. Gowmýagdaýlaň. Oy, qowmy sile motel sandy sagaman. Hudaýa şükür han pul uğratjak diýdiň. Bir ay boldy gideniňe. Haçan uğratjaň? Gerçekten sana pul uğrattım. Dedik bana şu var. Men yanımda bile de işleyen dostum var. Ama köp pul verir. Alarsın da sorlar. Kim dostun ol? Dostumdan kayda sorar. Kim dostun ol? Ay, sen sana oku onu. Bir dostum da bile de işlerim. Dedik bana sana verir, kovsulur. Bolya esasda şu pul gelse bolya şuň. Bir aljak goýjaklam bar da bir garaş otýurna men. Ökman sana kovsulur şu dostumla. Bolya bor. Sağ ol. Böyle sagaman oturun. Dostan, sagamanca var. Aýnam nesip bolsa 3-4 sagatdan watanmada Türkmenistana var ýa. Ýa kilometrdir. Gowşularsың da 3-4 sagatdan nesip bolsa watanmada var ýa. O nesip bolsa. Ýa kilometrdir. Gaýrat et gowşular bolun hökman. Bolly dost arkaýman aladet. Gelim ýumşakdyr. Jaňasyň hökman öňünden çykyp alar. Yo özüm arkaýyn öýüňe gowşulan arkaýma aladet mesen dostum. Sag bol dostum. Begenime. Sagaman var. Bolly senem sagamagy işler dost. Hökman, sag bol. Sag bolsun. Bolýa. Yurjuyum nähili? Habarlaşýanmy? Hemme zat gowlukmy? Hawa döwranam gowy Hudaýa şükür şuň pul uğratjam maňa. Nesip bolsa garaş otýurn bir dostundan uğratjak diýdi. Ana gap ya. Salam. Salam. Döwranyň kaşy. Hawa geleň. Siz ardymy? Hawa men ardy. Menem Döwran dosty. Adym Resul. Bileji işedik. Döwran nähili gowmýagdaýlary? Horlandymy ýaşa temizjeligimi? Döwran gowulan aladetmen. Şunu ýürüýte size uğratdy. Salamu alaykum meneje. Bolýa sag bolun, sagamaja otur. Sağ olun, taňaryň kasyn. Döwran pul uğratypdyrlaga? Ha, bolýa. Garakam atlyşypdyr. Men gideýin. Beýim adam işden gelmeli. Çay suwun bermeli. Döwrana da salam aýt sorasa. Uy, Beýmurat. Bugün men arzydanam habar tutdum. Aha. Onun öýüne bardymmy? Öýüne bardım molyn. Döwran pul uğratypdyr. Aýtyp eleme. Döwranjagyň tamam şunýaly. Giden ýerine işläp gazanjagyny bilýän. Onun pul kim getiripdir? Pulu dosty getiripdir. Haýsy dosty? Haýsy dosty ona bilemok. Ýöne aňarda bili işläpdirler. Bili işläpdirler. Ha, dogry. Ýöne Beýmurat, Ha? Gowlukmy? şol oglanyň bir hil ýüzüni halamadym men. Hemme jaňadan ýetip gelýän täzirleňiz gutly bolsun. Düşümli arskaly döwlet ýyl bolsun. 2025-nji ýylda alan adamlar, şeýle bergisi bar adamlar, yalan sözleyen adamlar 2026-njy ýylda ähli allamasyny goýsunlar, yalan sözlemesini goýsunlar, belgilerini bersinler. Hemmeňiň täziriniz ýene gutly bolsun niýet, söýgü sowgatlarynyň adyndan birek şular ýaly amatly bahadan, arzan bahadan sowgatlary elbetde gowşurjak bolsaňyz telefon belgilerini belläp geçýän TikTok akkauntunda da söýgü sowgatlar diýip girseňiz, her türlü kymmat bahaly, arzan bahaly sowgatlary görüp bilersiňiz. Söýgü sowgatlary elmydama siziň şatlygyňyza şatlyk, söýgüňize söýgü goşar. Täziriniz gutly bolsun.